Yslam Aýsoltan toýlar gutly bärek bolsun. Elmydama mähriban perzendiňiz Isa jigimiz kimi il arasynda sylanýan, hormatlanýan gerçek goç ýigitleriň biri bolup ýetişmegine arzuw edýäs. Toýumyza gatnaşýan eziz myhmanlar toýumyzy dowam edýär. Yslam toýlar gutly bärek bolsun. Diňe toýdan bolsun dogan. Klapdaşy hemişe jan sag bolsun, hemişe iň ýaman güni şuny toý bolsun dogan. Gelsek gelsek toý diýip gelele şu orta adam bar ha Şabaý bilen Omar çagyrýar. Omar. Omar. Şabaý. Orta tas oýnama. Oýnalım da. Aýdym başlala. Köp sag boluň aýdan ajaýyp arzuwlarym üçin. Hany Yslamyň doganlary başdan arzuw meýdançamyz size garaşýar. Yslamyň doganlaryny uly hormat bilen arzuw meýdançamyza çagyrýar. Yslam, Aýsultan gelinçilerim gelip, gadyrly myhmanlar. Ala şu gün ýegenim geldi, hem gudam Bahar, hem-de oglumyz Yslam bilen geldim. Aýsultan iň uluja ogly Isajana musulman toýuny belläp berdi, uly iline. Bulara uzak ömür, berk jan saglyk, hemişe enesine, atasyna, babasyna, mamasyna wepaly oglan bolup ýetişmegini arzuw edýän. Hem-de şu gün Isajanyň doglan güni, doglan güni bilen-de gutlaýaryn. Hany, Aýsultan gelinem orta gelsin. Özlerimiziň sowgadymy gowşuraýyn. Toýlaryň gutly mähnet bolsun. Saňa musulman toýlary gutly bolsun. Nesip bolsa ganamat toýlarynda okuw diplom toýlarynda oturmak miýesser etsin. Alla hemişe seň gapyňda toý bolsun. Gül ýüzüň solmasyn. Hemişe maşgalaň bilen agzybirje döwran sürmek miýesser etsin. Musulman toýlary gutly bolsun. Hudaýjan size gel Dogan diýmek arkaňdaky dagyňdyr, Goldajak, gorajak howandaryňdyr. Dogan bilen dünýä erem bagyňdyr, Allahym uzak ýaşat doganlaryny. Yslam aga toý güni gutly bolsun, Isa doglan günüň gutly bolsun. Begenç. A Begenç. Hany Begenç? A Begenç ama. Bir toýuň başlaňda bara doganlam diýip aýdymdan başla. Bir gaýrat et. Toýy sagamanca alyp çykalyň. Yslam toýlaryň gutly märek bolsun. Uzak ýaşasyn. Allajan okuwlaryny dörtlük, bäşlik. Sünnet toýlaryň gutly märek bolsun. Ha, oturman toýlaryň gutly bolsun. Sen kanama toýlaryň şöyle oturmak miýesser edin. Ýaşlaryň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Köp sag boluň, hormatly doganlar, aýdan ajaýyp arzuwlar üçin. Arzuw aýdan doganlar ýöritele tüýjülik toý tortuny hem taýynlapdyrlar. Mümkin bolsa, tüýjülik toý tortuny hem orta alyp gelmekleriňizi haýyşt edýän. Tölemi görşümiz ýaly, Isa jigimiz üçin ýöriteläp doganlar süýji arzuwlaryna bilelikde süýjülik toý tortuny hem taýynlapdyrlar. Mümkin bolsa, toýumyzyň sebäpkäri Isa jigimiz hem orta alyp gelseňiz. Süýjülik toý tortuny taýynlan doganlar sizem torty orta alyp gelmekleriňizi haýyşt edýäris. Sazandamyzyň çaljak süýji sazynyň astynda şol süýjülik toý tortundan Ilki bilen Isa jigimize, şeýle hem ähli dogan-garyndaşlar bilen bilelikde süýjülik toý tortundan datmaklaryňyzy haýyşt edýäris. Toýlar bolsun, toýlar bolsun adamlar, Toýda geçsin biziň her bir günümiz. Diňe toýda bagt gününi paýlasyn, Müşki anbar etse elwan güllerimiz. Toýlar bolsun, toýlar bolsun adamlar, Bu gysgajyk, bu çäklije ömürde, Pelek bizi toýly günler bagş etsin, Gaýgy-gussa bolmabersin göwünde. Toýlar bolsun, toýlar bolsun adamlar, Hemra bolsun ýagşy niýet-päller, Köpräk dogulsyn şir dek ogullar, Köpräk dogulsyn bägül dek gyzlar. Toýlar bolsun, toýlar bolsun adamlar, Boş bolmasyn sallançaklar, gujaklar, Söýgi bilen, mähir bilen dem alsyn, Ker döwletde, ker rysgally ojaklar. Orta taýyna doganlar mümkin bolsa orta gelseňiz. Tüweleme toýumyza gatnaşýan mehmanlarymyz Erteden başlardan aýtjak ajaýyp obatly aýdym sazlaryna gyssanýarlar. Doganym Aýsoltan, gelimiz Yslam toýlaryňyz gutly bolsun. Elmydama güler ýüzleriňiz solmasyn. Isa diňe bäşlik okap ýör. Ýokary okuw jaýlarynda dowam etdirmegi arzuw etjek. Bagtly bol, hemişe ýörejek ýollaň aýdyň bolsun, hemişe nurana bolsun. Ene, şular ýaly toý berip otyrmyz. Toýlaryňyz gutly bolsun bäri gelin. Eda doglan günüňem gutly bolsun uzak ýaşa. Aýsoltan daýza, Yslam aga, toýlaryňyz gutly bolsun. Isajan ama uzakdan uzak ýaşasyn. Allajan okuwda bäşlik okap diplom toýlarynda oturaly. Hemişe ýörejek ýoly aýna ýaly tekiz bolsun. Öňünde näme maksat beslän bolsa şoňa satlyk bilen ýetsin Allah.